Assalamu alaykum edi tomoşaçylar, mehriban adamlar. Bilşime diýaly bu günler hormatly prezidentimizden Gahrman Arkadağymyň bagta saýasyna her bir günlerimiz ajaýyp toýly günlere, şeýle hem ýatdan çykmajak ajaýyp wakalar weterýär. Ne bu günlerem il arasyna ul hormaty munasyp bolan. Näti ýolaryň aftakalal arsaly ojaklaryna ajaýyp toý şatlyk şagalan. Ýagny bu günne biziň aramyzda Balkan welaýatymyň Balkanawa şäherine öz zekini bilen, öz ýumşak sesi bilen tanalýan biziň senetkar ýollaşymyz, Denan alyp barjymyz, Şawy dogunymyň bu günne 40 ýaş toýlanýar. Tüýsürekden şoňky tutýan toýuny tüýsürekden gydygyň sunup uswatlaryň adynan otlaýar. Bir şantaly garda odýar. Görjek günüň en mydamy gowluk bolsun. Sunup däleminen muny ýyлагam her bir äçek ädimden üstünlük ädimler bolmagyny tüýsürekden aldy odýar. Ýaşyň uzak bolsun, janyň sag, başyňdyk merteben belen tutun. Mehriban gyýdyň bilen birlikde şu durmuşyň bagty günleriň köýüni bolup ýaşamagyny tüýsürekden aldy odýar. Ýeneki ýyllarda siziň mehriban gyýdyňyzyň bagyp toýuny gelmek täkli mehmanlygyda, dogunlygyda, garnaşlara senetkar ýollaşyňyda netip etmegini tüýsürekden aldy odýar. Nänem canım uzak yaşa. Sen şu dünyada men en önemli kucağım, sen kucağımsın. Men sana ulanayım, senem bana ulan. Hemen bizi bilşime diýaly, enäniň orny gaty ýokary derejede tutulýar. Ene bu günlerem Anna Guljanam öz mehriban enetine bagyşlap, bize ajaýyp şygyry elimizde goşurdy. Bizem şu ajaýyp şygyry ýürütesiň dikkatyňyza ýetirýär mehriban adamlar. Edi tomoşaçylar, goý enelemizden jana sag, başydyk ömrü uzak bolsun. Ene bu günü toy toýlayan mehriban enemiz Şawy eneni wasp edip mehriban gyýdynyň bize geçeren ajaýyp şygyny siziň dikkatyňyza ýetirýär. Daşymda perwallap kökrögün geren, bağlandy ýet öz janyndan eýgören. Süýt beşirse sary gaýmagyndan meren, ýürek damarymda ganym ejen sen. Bir kawlasam baş ucunda oturan, kirpigini gatman ençe daňy ataran, arkasyna gojagyny götüren, hem atam sen, kenne dadym ejen sen. Bäbejikkäm ýüpek ýorgony dolan, ömrümiň göz başy janym ejen sen. Ýalňyz başyňa meni sensiň östüren, janyndan jan beren, janym ejen sen. Gülsem gülüp, ağlanymda diňderen, öwüt ünne görüp halal iýdiren, men kalbyma diňe päklik siňdiren, mehroy, mehriban ejen sen. Derýada salgyň sen, deňizde adam, çölle bulagym sen, dağlarda ýodam, sözlesem dilim sen, eşitsem penam, tagam iýsem dudum, nanym ejem sen, janyndan jan meren, janym ejem sen. Edi tomoşaçylar, mehriban adamlar, dawramda geçirýän gödel produktlar gaty köp boldy. Eletde diýilşi ýaly, eşden deň bolmaly, gören göz bilen diýilşi ýaly. Gelin hemmemiz bilelikde toy ýagymydan ajaýyp gödel produktlaryna tomoşa edelim. Şavivi, yaşın uzak şavivi. Şavivi
Memleket tamada, tamada Halipamın tamada, tamada Uzak yaşa tamada, tamada Yaşın uzak tamada, tamada Devam edelim mi? Devam ediyor yadmadıklar şu DJ Behayari devam ediyor, bravo. Ella quiere más, yo te doy más. Muñequita linda, ven pa' acá. Si tú no vienes, yo voy pa' acá. Ella quiere que la haga sudar. Voy a darle pa' que sienta el Tolgunyan size denge sağ olsun aytyan. Hemmeňe de sağ olun. Toyuňuzda gaýsy. Get low when the whistle go.